Bismillahirrahmanirrahim. Allah tebarek we taala asmanlary we ýeri halk eden gününe aýlaň sany on iki aý ýaratdy. Şol on iki aýdan dört aýy haram aý aýlandyrdy. Ýagny hormatly we şerafatly aý edip halk etdi. Zulkada aýy, Zulhijje aýy, Muharrem aýy, Rejep aýy. Şu owkatlarda muharramata murtekip bolmak bilen şu owkatlaň hormatyny ýyrtmak bilen öz nesliňize zulum etmäň diýip aýdypdyr Kuran Mejitde. Bes musulman doganlar Muharram aýda biziň aýny Rejep aýy sylaşymyz ýaly Zulkada Zulhijje aýy sylaşymyz ýaly Muharremdäni şu jüre şerafatly owkat bilipdäni Öz ybadatymyzy, gullugymyzy Hudaýa, zikrimizi köpeldipdäni arazy tutmak bilen, ehsan etmek bilen şu aýy ybadat bilen geçirmeli. Beýleki mezhepleň etýän işleriniň yzyna düşüpdäni, olara taby bolupdäni masyýeta murtekip bolmaly däl. Belki her kim öz mezhebiniň muktyzasyna görä amel etmeli. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.